Türkmenistan'da vilayetara we şäherlere awtobus gatnawlaryna girdilen çäklendirmeler ýene bir ay möhlet bilen uzulduruldy. Sol bir wagtda iki ugur boýunça öňünden degisli ruhsatlary almak şerti bilen Fina gatnawlary ýoly goýuldy. Türkmenabadyň aeroportuna Sputnik V vaksinasynyň ýeni bir tapgary geldi. Türkmen häkimetleri hinit hem koronawirusyň iki hadisasyny resmi taýdan hasaba almadylar. Bu ağırlykda prezidentiň COVID-19 Türkmenistanda ören çylşyrymly ýagdaýlary ýüze çykarandygy baradaky sözleri resmi maglumatdan aýryldy. Türkmen Avto Uloglary Agentligi vilayetara we şäherlere awtobus gatnawlary boýunça girdilen wagtlyň çäklendirmäniň möhletiniň ýene bir ay möhlet bilen, ýagny 1 aprel çylny uzuldurýandygyny ma'lum etdi. COVID-19'dan azatlygyny öňe sürýän Türkmen häkimetleri geçen ýylyň iýulundan bäri durluk adagyňçylyklary, sultanda halkara we içerki gatnaw çäklendirmelerini girdiler. Türkmenistan hökümeti bulary günümel koronavirus pandemiýasy bilen baglanyşdyrman olaryň ýokynç keselleriň öňüne alys şäherleriniň çäginde geçirilýändigini öňe sürýärler we olaryň möhletini dowamly uzaldyp gelýärler. Bu ağırlykda Türkmen Avto Uloglary Agentligi Sina höküminde hepde 2 ýezek Aşgabat Daşowuz we Daşowuz Aşgabat ugrulary boýunça awtobus gatnawynyň ýoly goýulýandygyny ma'lum etdi. Bu gatnawlaryň bildirilýän talaplary berja etmek şerti bilen amal ediljektigi aýdylsa-da, bularyň jikmejikleri barada maglumat berilmedi. Azatlyk radiosu Türkmen Avto Uloglary Agentligi bilen habarlaşanda degisli resmi her hepdäniň duşanbe we pensiýanbe günleri Aşgabat Daşowuz, fiýsanbe we anna günleri Daşowuz Aşgabat ugrulary boýunça awtobus gatnawynyň bardygyny aýtdy. Sol bir wagtda resmi bu gatnawlardan peýdalanmakçy bolýan raýatlaryň özlerine degisli saglyk öýlerinden kipilnama we degisli häkimliklerinden ruhsatnama almaly boljakdyklaryna hem sözüne oşdy. Bu ağırlykda 28 fevralda Russiýadan Türkmenabadyň aeroportuna Sputnik V vaksinasynyň ýeni bir tapgary gelip gowuşdy. Bellesi koronavirus pandemiýasy başlaly bäri ýurdun gündogrundaky howa menzili Türkmenistanyň ýeketäk halkara howa portuna öwrüldi. Howa gatnawy çäklendirilenden soň ähli ýük we ýolagçy gatnawlary Türkmenabad şäheriniň üstünden geçýär. Yekşenbe günü 21:00'da Moskwadan gelen bortunda diplomatik wekiller we Rus kärhanalarynyň hünärmenleri bolan Boeing uçary goňdy. Ol uçary bilen 550 kg Sputnik V vaksinasy hem getirildi. Odalky ýedeklerde hem bolşýaly tanzymlaryň ählisini Aşgabada uğratmak gözüňünde tutulýar diýip, bu ýagdaýlardan habarly Çeşme anonimlik şertinde habarçymyza 1 martda gurrun berdi. Çeşme gelen bu uçary bilen 100den gowrak adamyň esasan Rus raýatlygy bolanlaryň Russiýa uçup gidendigine hem sözüne oşdy. 1 martda Russiýa Federatsiýasynyň Aşgabatdaky ilçihanasynyň özüniň Twitter hasabynda ýerleşdiren maglumatyna görä, ilçihananyň guramaçylygyndaky 28 fevraldaky bu uçuşdan 173 adam peýdalanypdyr. Ýatlatdak geçen anny günü Türkmen Howa ýollary kompaniýasynyň Russiýadaky wekilhanasy koronavirus pandemiýasy sebäpli ähli halkara uçur gatnawlarynyň togtudylmagynyň 31 martda çylny uzaldylandygyny habar beripdi. Türkmen häkimetleri ýurtda COVID-19 ýolugýanlar ondan hilak bolýanlar barada gowşan aladaly maglumatlara garamazdan şeýlede bu ýokynjyň bütün dünýäde pandemiýa diýilip yglan edilmeginden bäri bir ilçemesi wagtyň geçendigine garamazdan häzirki güni çylny onuň ýeke ýagdaýyny hem hasaba almadylar. Sol bir wagtda prezident Gurbanuly Berdimuhammedow geçen hepde deputatlar bilen geçiren duşugynda COVID-19 Türkmenistanyň halkyna hem garaşylmadyk ören çylşyrymly ýagdaýlary ýüze çykarandygyny boýun alypdy. Ol ölüm howply ýokynjyň dünýä ykdysadytyna ýetiren täsirleri barada käbir anyk sanlar getirip gurrun etse-de, onuň Türkmenistana we ýylata ýetiren çylşyrymly ýagdaýlary barada jikmejik maglumat bermedi. Pandemiýa şoňa ünsürin dünya ykdysadytyna her aýda 400 milyard Amerikan dollaryny oly ziýan etdirýär. Häzir şeň bütün dünýä boýunça 500 milyon iş orny ýitirildi. Beýnakda da bu wele bütün adamlar birlikde bizim halkymyzy hem garaşylmadyk we ören hem çylşyrymly ýagdaýlary ýüze çykardy. Bellemeli ýeri Türkmen Döwlet Habarlar Gullugynyň bu baradaky resmi maglumatynda Berdimuhammedowyň koronawirusyň Türkmenistana hem täsir ýetirendigi baradaky sözleri aýrylypdyr. Ýogsa anny güni gurrun gidýän bu resmi makalada ol stata dolulugyna ýerleşdirilipdi.